Hormatly ýaşar sport ýerimde voleybol boýunça Türkmenistan çempionatynyň ýokary ligasynda çempionatymyň 2024-2025 ýyldaky möwsüminde nota duşuk geçirilýär. Oýunda toparlary üstünlikleri ardy edýär. Paýtagtymyzda ýaşylyk Hayfa adynaky halkara näwitde Gazi Üniversitetining sport toplumuna duşuk dowam edýär. Bu geçirilýän oýunda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sporty voleybol topary bilen Türkmenistanyň döwlet serket gurulunyň serketçi voleybol topary duşýar. Gyzyl egneşikde serketçi olar topu az wagt mundan oýuna girdiler. Batly urgy ýerine ýetirilýär. İkinci belgide çykşy diýen talip sporty voleybol toparyna ikinci ýerde çykşy diýen voleybolçy Muni üstünlükler ardy edýär. Hormatly ýaşar ören gyzykly duşuk bolar. Indi talip sporty voleybol toparyna da bir näçe ýaşdaky oýunçylar, şehride tejribeli oýunçylaryň hatarına Vladimir Kanishov bar. Tejribeli oýunçylar talip sporty voleybol toparyna da bar. Indi esasan şu talip sportyň düzüminde çykşy diýen oýunçylar Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip ýaşlaryndan ibaret ýöne oýunçy tälimçilerim bar. Olaryň arasynda Vladimir Kanishov häzirki wagtda 5-nji belgide görelen geçirilen hüjüm Türkmenistanyň döwlet serket gurulunyň voleybol topary serketçi diýilip atlandyrylýan voleybol topary 16 häzirki wagtda duşukda olar ýeňşi gadanyp durlar. Hormatly ýaşar duşuk dowam edýär. Häzirki duşukda eýam oýunda gyzyl egneşikde çykşy diýen Türkmenistanyň döwlet serket gurulunyň serketçi voleybol topary ýeňşini gazanyp dur umumy birinji döwüm dowamynda indi Serdar Taganow toparyň başdaýarmysy ençeme ýyllar boldy. Serdar Taganow Türkmenistanyň döwlet serket gurulunyň serketçi voleybol toparynyň baş tärimçi wezipetinde ençeme ýyllar özi üçin dowam edip gelýär. Indi serketçi voleybol topary bardy belgilänmede bu topary ýurdumyň harby hukuk edaralarynyň arasynda ýigderli bayrakly orunlara münasip bolýan voleybol toparlaryň biri. Ne serketçi voleybol topary Türkmenistanyň döwlet serket gurulunyň serketçi diňe görä voleybol däl, hemde basketbol toparym bar, futsal toparym bar. Hormatly ýaşar. Top oýna girdilýär. Vladimir Kanishov tejribeli oýunçy batly urgy bilen top oýna girdi. Häzirki wagtda serketçi voleybol topary hüjüme geçmekçi bolýar. Indi birinji döwüm dowamynda talip ýaşlar Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talipleri hasaby birinji döwüm dowamynda deňlemeyi başardylar. Vladimir Kanishov top oýna girdiýär. Indi bu duşuklary aýdyp geçenmede talip sportynyň öňkü duşugyna ýeňşini gazanypdy. Geçen oýunda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sporty voleybol topary geçen duşukda olar Beherden voleybol topary bilen duşupdylar. Şonda talip sporty 3-0 hasabyna Beherdeni utmagy başardy. Ýöne şol duşukda Beherden voleybol toparyny da ýeňşi gadanmagy bolan mümkinçilik bardy. Ýöne şol oýunda talip sporty voleybol şowluluk talip sporty voleybol toparynyň tarapynda bolupdy. Hormatly ýaşar, häzirki wagtda talip sporty bilen serketçiniň arasyndaky çempionatymyň ýokary ligasyndaky nowataky duşugam dowam edýär. Paýtagtymyzda ýaşylyk Hayfa adynaky halkara näwit we Gazi Üniversitetiniň sport toplumunda indi häzirki duşuk şu wagtdan birinji döwüm dowamyna deňe netije bilen oýun dowam edip dur. Ören batly urgy top kabul edilýär. Talip sporty voleybol topary hüjümi geçirýär. Kanishov oýunda talip ýaşlar Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talipleri öňe saýlanýarlar. 9-njy belgide oýunda Silap Anamradov talip sportyň düzüminde Silap Anamradov 24 ýaşyndaky voleybolçy toparyna utugy getirýär. Häzirki wagtda talipler öňe saýlandylar. Batly urgy bilen top oýna girdildi. Serketçi mundan öň hormatly ýaşar bu ýerde hormatly tomoshaçylar ýene de utuk talip sporty voleybol toparyna berilýär. Az wagt mundan öň ýürütip
Şol voleybolda şeýle bir ýagdaý bar. Her bir oýunçynyň bir meýdançydaky öz orny bar. Şol ornundan çykmaly. Utuk utuk doli Talip Sport voleybol toparynyň peýdatyna doli derejede tahqiqlaryny az wagtynda da ýene bir gede şu voleybolda gysgaça meýdançydaky oýunçylaryň hereketleri, meýdançydaky oýunçylaryň ornulary barada aýdynmazda şol her bir oýunçy şol öz ornuny indi ýöte görýäňmi bir näçe voleybol meýdançyda çydyklardan ibaret. Ne görýäňmi şu torun ýanynda 3 tane voleybolçy bar. Şerde meýdançyda ne şol her bir hüjümi geçirýän oýunçy çydykdan geçmeli. Hüjümi olara da izaqy 3 tane oýunçylar bar. Öňde 3 tane oýunçylar, izde 3 tane oýunçylar bolýarlar. Şo gorugçylar özgedeklerine izde duran voleybolçylar urguýuny geçirenlerine öz orunlarından geçirmeli. Çydykdan geçmän olar urguýuny ýerine ýetirmeli. Umuman bir kendi bir çyşyrymly däl, ýöne biraz üýtgeşmeler, şol biraz voleybolda özüniň bir düzgüni bar. Her bir meýdançyda oýunçylaryň özleriniň bir hereketleri bolmaly. Aňsa şol oýunçylar özleriniň bir meýdançydaky orunlaryny terk etmeliler. Aýratynrak özleriniň aýratynrak bir voleybolun bir ulu bolmadyk bir kıyın bolmadyk bir düzgünleri şertleri bar. Eger kwagtda terketçi voleybol topi oýuna gireder, olar durşuna gyzyl egneşikde çykşaýan voleybol topary birinji döw iýdigderlikde deň ýagdaýda hormat edilýär. Ne şu duşuk barda aýdyp geçilmedi. Toporlaryň ikisine de ýeňşi galynmaga mümkinçilik bar. Serdar Taganow terketçi voleybol toparynyň başdaýalym işte oýunçylary iýdigderli tapşyryklary berýär. Talip Sport'un hücumi netijeli boldy. Oýunçy çalışyrlar meýdançyda 4-nji belgide. Bagtyar Şöhrat Ýeliýew 4-nji ýylda oýunyna peýda boldy. Terketçide wagtlaýyn olarda Kerim Jumayew oýundan çykýar. Oýuna giren Bagtyar Şöhrat Ýeliýew şu ýyl özüniň 20 ýaşynda boldurar. Häzirki wagtda 19 ýaşyndaky ýaşdaky voleybolçylaryň hatarynda esasen indi terketçi voleybol toparynyň düdüminde çykşy diýen oýunçylaryň köpüsi 18, 19, 20 ýaşly oýunçylar. Olar indi gelecekde terketçiniň voleybolçylaryna indi biraz çempionatymyzda wagt gerek bolar. Ýöne gelecekde Türkmenistan döwlet terket gulunyň terketçi voleybol toparyndan netije garaşyp bolar. Sebäbi bir näçe ýyllar biraz çempionatymyzyň ýokary ligasynda terketçi öňler gatnaşýardy çempionatymyzyň ýokary ligasyna. Soňra biraz topar hareketme ally käbir ýyllarda terketçi çykşy edip bilmeýänini ýöne inni çempionatymyzyň ýokary ligasyna terketçi ýarşy gatnaşýar. Häzirki wagtda inni topar täze dip biller, täze dip billät biler. Sebäbi esasan ýaş dekinde voleybolçylar çykşy diýerler terketçide. Inni 1 ýyl 2 ýyl ýaly wagt gerekli bolar. Ýöne häzirki düdüm bilen Serdar Taganowyň şägirtleri häzirki düdüm bilen gelecekde çempionatymyzyň ýokary ligasynda netijeli çykşy edip biler. Talip Sport voleybol toparynyň geçiren hüjümi ören howply bolýar. Duşukda top kabul edildi. Vladimir Kanyshev geçirilen hüjüm ören dartynly ören deň ýagdaýda oýun dowam edip dur. Vladimir Kanyshev häzirki wagtda geçirilen howply hüjümden soňra duşukda Türkmenistanyň döwlet terket gulunyň terketçi voleybol topary oýunna utugy almaklygy başarýar. Hasap duşukda 22-22 hormat iýleşer. Deňeden netije bilen oýun dowam edýär. Ören batly ýerine ýetirilen urgu boldy. Ahunjan Atakhanov toparyna utugy getirýär. 3-nji berili voleybolçy batly urgulary bar. Şu Atakhanowyň 3-nji beride çykşy diýen Talip Sport voleybol toparynyň oýunçynyň 26 ýaşynda Atakhanow ýa bir näçe ýyllar çempionatymyzyň ýokary ligasynda bir näçe toparlarda çykşy etdi. Häzirki wagtda duşukda top oýuna giýerdilýär.
23-23. Deňeden netije bilen oyun dowam edip durdy. Terhetçide oyunçy çalışdyrlar, erkin oyunçy wagtlaýyn oyundan çykdy. Meydança Allamrat Gurbanow girdi. 11-nji ýerde 24 ýaşynda Allamrat Gurbanow oyunda. Pelwan Jumamuradov top oyuna girdiler. Kıyın bolýar, ýöne top kabul edildi. Kanişew'un öýde bakdy oyunu geçirýär. Garaşmadylar Sergetçinin oyunçylary. Beýle ýagdaýa garaşylmadyk ýagdaýda Kanişew tejribeli voleybolçy 5-nji ýylda Talip Spor toporuna çykyş edýän oyunçy garaşylmadyk ýagdaýda Kanişew'un öýde urguýyny ýerine ýetirdi. 24-23 bolýar. Talip Spor toporuna da oyunçy Munis Mehmet Yakubow ýaşlykynda voleybolçy oyundan çykdy. Ne şu wagt häzirki wagtda bir oyunçy Talip Sporty voleybol toporuna bir oyunçy çalşyrly. Top kabul edilýär. 24-24. Inni birinji döwürde hökman birinji döwürde Haýfiýem orta bir toporyň ýeňişi gadanmaklygy üçin 2 top ara tapawdy gerek. Sergetçide de 2 tane oyunçylar çalşyrlýar. Meydançada ýene de erkin oyunçy Talip Spor toporuna ýene de oyunçy çalşyrly. Bu gedek meydança erkin oyunçy Talip Spor voleybol toporuna oyuna girdi. Mümkinçiligi deň 25-24 bolýar. Duşun netijesi Vladimir Kanişew tejribeli voleybolçy top oyuna girdi. Kanişew top kabul edilýär. Ören howply geçirilen hüjüm boldy. Ýene de hüjüm dowam edýär. Vladimir Kanişew Talip Spor toporunyň geçirýän hüjümi hata 26-24 bolýar. Birinji döwür tamamlanýar. Hormatly deşer sport ýerimde voleybol duşumy dowam edýär. Çempionatymyň ýokary ligasyna Qynowata geçirilýän duşuk paýtagtymyzda Ýagşeýli Qaqaýew adynaky halkara Newitde Qad Üniversitetiň sport toplumunda çempionatymyň duşugy dowam edip durdy. Talip Sporty Sergetçiniň arasyndaky duşuk oýunyň ikinji döwri Gydyleneşikde Türkmenistanyň döwri Serget Gullugynyň duşugyň ikinji döwri Türkmenistanyň döwlet Serget Gullugynyň Sergetçi voleybol topory Gydyleneşikde olar çykyş edýärler. Birinji döwürde 26-24 hasabynda Talip Sporty ýeňişini gadanypdy. Umumy netijede 1-0. Talip Sporty voleybol topory ýeňişi gadanyp dur. Häzirki wagtda olar utugy alýar. Bayram Mähmetquliýew ýaş hünärmenleriň biri. Bayram Mähmetquliýew dürli ýyllarda Talip Sporty voleybol toporyna baş tärimçi wezipetinde işläpdi. Soňra toporda tärimçi wezipetinde işledi. Indi häzirki wagtda ýene de resmi Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň Talip Sporty voleybol toporyna resmi baş tärimçisi Bayram Mähmetquliýew. Gelecekde üstünlükleri arzu edýär. Talip Sportym ören toporun duýmunda ýaşlykynda oyunçylar köp häzirki wagtda olaryň köpüsi bu ýokary okuw mekdebiniň 2-nji, 3-nji ýyl taliplary netip orta çempionatymyzda üstünlükleri kazanyp biler. Talip Sporty voleybol topory çempionatymyzda dürli ýyllarda Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň Talip Sporty voleybol topory dürli ýyllarda çempionatymyzda ören üstünlükle çykyş edýärdi. Ören baýrakly orunlara munasip bolýardy. Ýöne häzirki wagtda wagt gerek. Ýöne şu adam toporyň şu adam şu mümkünde de topor baýraklarına
dalaşýarlyk edýär. Ýöne wagt gerek diýip belleýändigiň sebäbi esasan toparyň düzüminde häzirki wagtda 1-nji, 2-nji, 3-nji ýyl talipler talip sportu volleybol toparynyň düzüminde. Esasan şol ýaşdaki oýunçylar köp. Indi şu mövsümde de topar munatyp çempionatymyzda geçirip biler ýöne gelecekde indiki ýyldan başlap hassa uly üstünlükleri Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sportu volleybol toparynyň has uly üstünlükleri bir gelecekde garaşyp biler. Hatta 3-2 bolýar talip sportu topary häzir top oýuna girdiler. Türkmenistanyň ýaşlar ýygyndasynyň oýunçysy Bayram Berdiýew top oýuna girmäge taýarlanýar. Şu ýyl 2025-nji ýylda ödüriň indi 20 ýaşyny doldurar. Bayram Berdiýew top oýuna girdiýär. Bayram Berdiýew top oýuna girmeklik bilen toparyna utul getirdi. Ýene-de Bayram Berdiýew 10-njy belgili ýaşdaki oýunçy Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talibi. Häzirki wagtda resmi 19 ýaşynda ýöne şu ýyl 2025-nji ýylda ödüriň 20 ýaşyny doldurar. Bayram Berdiýew gelecekde voleybol boýunça Türkmenistanyň milli ýygyndygyna da çykyş edip biler. Duşuma dowam edýär. Wagtlaýyn Bayram Mehmetguliýew toparyň baş tälimçisi ýaş hünärmen gelecekde üstünlük ardy edýär. Bayram Mehmetguliýew toparyny oýunçy çalşyrdy. Bayram Berdiýew wagtlaýyn oýundan çykýar. Ýaş ekini oýunçy häzirki wagtda Serdar Taganow serkeçiligiň baş tälimçisi erkin oýunçy meýdançanyň daşyna bolan ätýaşda bolan erkin oýunçy bir näçe tapşyryklar berýär. Az wagtdan Mergen Berdimuradow oýuna girse gerek serkeçi voleybol toparyna. 4-4 duşun ikinji döwünde hata deň duruşuna gydylegindekde Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň serkeçi voleybol topary top oýuna girdiler. Vladimir Kanyshev geçirilýän hüjüm ören batly golli oýuny filap Annamradow. Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talibi 24 ýaşynda filap Annamradowyň gow urulary bar. Tejrübesi bar bu oýunçynyň 5-4 talip sportu utugy ally. Häzirki birinji döwde de oýun ören gyzykly boldy, birinji döwde de oýun deň ýagdaýda boldy. Häzirki ikinji döwde de deň ýagdaýda duguşyp dowam edip dur. 6-4 talip sportu utugy alýar. Geçirýän duguşyga Nur Mehmet Annaýew bilen Kerim Hudaýguliýew emillik edýärler. Nur Mehmet Annaýew tejrübeli tälimçilerimizden biri duguşykda esasy Emin Nur Mehmet Annaýew ýurdumyzda tejrübeli voleybol hünärmenläriniň biri hem çempionatymyzyň ýokary ligasynda Nur Mehmet Annaýew emillik edýär. Dürli ýyllarda Nur Mehmet Annaýew Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň tälimçi wezipesinde de işläpdi. Soňra ýaş olimpiýaçylar taýýarlaş mekdebine tälimçi wezipesinde işledi Nur Mehmet Annaýew. Häzirki wagtda paýtagtymyzda ýetkinjeklere, ýaşlara tälim berýär Nur Mehmet Annaýew. Ýaş voleybolçylaryň tälimçisi ýöne hiç voleyboldan daşlaşmaýar. Bu hünärmen ýetkinjeklere, ýaşlara tälim bermeklik bilen paýtagtymyzda çempionatymyzyň ýokary ligasyndaky duguşyklarda eminlik edýär. Ýam enşeme ýyllar boldy Nur Mehmet Annaýew çempionatymyzyň ýokary ligasynda eminlik edip gelýär. Gelecekde hem tälimçi hem emin Nur Mehmet Annaýew gelecekde sportda uly üstünlikleri ardy edýär. Kerim Hudaýguliýew bar. Ýaş ekini hünärmenleriň biri Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutyny tamamlady. Kerim Hudaýguliýew ýaş hünärmenleriň biri. Häzirki wagtda Kerim Hudaýguliýew hem tälimçi ýam soňky ýyllarda çempionatymyzyň ýokary ligasynda Kerim Hudaýguliýew iri derli eminlik edip gelýär. Ýam wagtyň geçmegine tejrübesini hatda Kerim Hudaýguliýew artdyrýar. Kerim Hudaýguliýew häzirki wagtda hem tälimçi edil Nur Mehmet Annaýew ýaly Kerim Hudaýguliýew hem tälimçi hem emin ýaş eminlerimiziň biri. Şu mövsümde de çempionatymyzyň ýokary ligasynda Kerim Hudaýguliýew eminlik edýär. Käbir oýunlarda Nur Mehmet Annaýew hem Kerim Hudaýguliýew hem käbir oýunlarda esasy emin bolýarlar, käbir oýunlarda kömekçi emin bolýarlar. Bu duşukda Nur Mehmet Annaýew duşukda esasy emin, kömekçi emin bolsa Kerim Hudaýguliýew. Ýene bir gedek öwrügedegilerde iki sany hünärmenlere üstünlikleri voleybolda, sportda gelecekde de ardy edýär. Qadrly tomoşaçylar, biziň sport ýaýlymyzda reportajymyz dowam edýär. Çempionatymyzyň ýokary ligasynyň duguşygy talip sport serkeçi bilen duguşýar.
Häzirki duşukda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sporty voleybol topory duşukda ýeňçi gazanyp durýany şu wagt terketçi utugy alýar 7-8 oýunyň netijesi. Häzir olar top oýna girdiler. Ikinji döwrde, birinji döwrde şeýle bolupdy. Birinji döwrde diň ýagdaýda oýun dowam etdi. Ýygyderlik kän bir birinji döwrüň dowamynda da bir näçe utup arka paýdy bilen öňe saýranan topor bolmady, diň duşuk dowam edipdi. Häzirki ikinji döwrde şeýle ýagdaýda oýun dowam edip dur, bat durgyny geçirýär oýunçy Atajan Ýadgilliýew 24 ýaşyndaky voleybolçy Atajan Ýadgilliýew 9-7 talip sportu öňde duşukda Munis Mät Ýakubow top oýna girdiler. Munis Mät Ýakubow bu oýunçylar ikizler, dogonlar Munis Mät Ýakubow, Anis Mät Ýakubow olaryň ikisi Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sportu voleybol toporyna çykyş edýärler. Ýöne Anis Mät Ýakubow häzirki wagtda şirketli oýunlara gatnaşyp bilmeýär. Anis Mät Ýakubow Ýöne Munis Mät Ýakubow var ikinji belgide. Munis oýunlara gatnaşýar. Anis Mät Ýakubow, Munis Mät Ýakubow dogonlar ikizler Daşowut welaýatyna voleybol bilen meşgullanıp başladylar. Dogonlar voleybolçylar Anis, Munis Mät Ýakubowlar Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talipleri. Duşuk dowam edýär. Geçirilen batly urguwly ýöne top Ferketçiniň oýunçysyndan meýdançagyna daşyp düşýär. 11-8 inni ikinji döwrüň dowamynda talip sportyň voleybolçylary utuklaryny artdyrýarlar. Häzirki ikinji döwrde Bayram Mähmetguliýewiň şägirdleri 3 utuk ara tapawdy bilen duşukda ikinji döwrde öňe saýranlar. Umumy birinji döwrde olar 26-24 hasabyna ýeňişi gazanypdylar. Umumy birinji döwrde de talip sportu ýeňişi gazandy. Umumy netijede 1-0 olar öňde. Kanyshev tejribeli voleybolçy topu oýna girdi. Batly urgy 9-dan mer bolýar. İkinji döwrde de inni mümkinçilik ýene-de deň talip sportu ýa-da terhetçi. Haýtygem orta toporlaryň biri ýeňişi gazanyp biler ikinji döwrde. Sebäbi toporlaryň ýeňişi gazanmagy bolan mümkinçilikleri deň. Kanyshev görelin geçirilýän hüjüm ören bat bolýar 10-9. Munis Mät Ýakubow duşukda hormatly ýaşlar oýunyna birinji belgide çykyş edýän voleybolçy talip sportda Atajan Ýadgilliýew. Atajan Ýadgilliýew 24 ýaşyndaky voleybolçy Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talebi Atajan Ýadgilliýew topu oýuna girdiýär. Ýene-de talip ýaşlar duşukda inni ikinji döwrüň dowamynda özleriniň utuklaryny hatda artdyrýarlar. Atajan Ýadgilliýew topu oýuna girdiler. Ýagşylyk Kakaýew adynaky halkara Newitde Gadnyrsleriň sport toplumynda voleybol duşumy dowam edýär. Bir näçe iýleşlerimiz, ençeme jan köýerlerimiz bu duşuga tomuş etmäge gelipdirler. Aýratynam häzirki geçirilýän duşukda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip ýaşlarynyň ençemesi jan köýer hökmünde oýuna tomuş etmäge gelipdirler. Paýtatymyzdan hem jan köýerler bar. Ýagşylyk Kakaýew adynaky halkara Newitde Gadnyrsleriň sport toplumynda duşuk dowam edýär. Indi bu ýokary mektebinden bir näçe talip ýaşlar ýürüýte oýuna tomuş etmäge gelipdirler. Top oýna girdiler duşukda. Ýene-de häzirki wagtda ýygyderlikde Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talipleri ýygyderlik utuklary gazanyp durdular. 15-9 boldy. Indi ikinji döwrüň dowamynda 6 utuk ara tapawdy bilen talip sportu öňde. Bayram Mähmetguliýew talip sportuň baş tärimçisi şeride toporda tärimçiler bar. Mekan Masarow, Dayanç Aýtbaýew. Tärimçiler maslahatlaşýarlar. Terketçi voleybol toporyny häzir Nurana Ataýew. 24 ýaşyndaky voleybolçy Ataýew top oýuna girmäge taýýarlanýar. 7-nji belgide çykyş edýär. Terketçi voleybol topory
yurdumyzyň ýokurky yurdumyzyň harby hukuk goraýan edaralarynyň arasynda geçirilýän ýarşylarda, dürli ýarşylarda, voleybollo, basketbollo, futsallo, sportyň dürli görnüşlerini üstünlükli çykyş edýän ýöne indi şu volleybol barada aýdyp geçenlerde Türkmenistanyň döwlet serketbollugynyň serketçi voleybol topary bir näçe ýyllar voleybollo bu toparda ara ketme boldy. Ýöne inni ýarşylara gatnaşyp başlady. Serketçi gelecekde serketçiden hem üstünlüklere garaşyp biler. Indi çempionatymyzyň ýokary ligasynda bir döwürlerde serketçi ören üstünlükli çykyş edýän toparlaryň hataryna dep. Kanişev geçirilýän hüjümden soňra oýunna Bayramberdiýew. Türkmenistanyň ýaşlar ýygnasynyň oýunçysy topary utup ýetirýär. 16-11 bolly 5 utuk ara tapagy duran ikinji döwde Talip Sporty öňde Bayramberdiýew toparyny utup ýetirdi. Türkmenistanyň ýaşlar ýygnasynyň oýunçysy Bayramberdiýew top oýna girdiýär. Duşukda serketçinin oýunçysy Toro degen ýaly hormaty ileşer. Ýöne ýok, gadyr tamaşaçylar oýunda serketçi voleybol toparyny utup berýär. 10-16. Talip Sporty voleybol toparynyň oýunçysy Toro degen ýaly voleybolda oýunçy hiç ýagdaýda eli bilen hem egni bilen hem hiç ýagdaýda voleybol meydançasyna Toro degmenler. Ýöne häzirki ikinji döwde Talip Sporty utuklary gadanyp dur, olar ikinji döwde utuk ara tapagy bilen 5 utuk ara tapagyny saklap durlar. Ahun Atakhanov top oýna girder. Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 3-nji ýyl talebi Ahun Atakhanov 26 ýaşyndaky tejribeli voleybolçy bir näçe ýyllar boldy Atakhanov çempionatymyň ýokary ligasyna bir näçe toparlarda çykyş edip gelýär, top kabul edilýär. Kanişev kynrak boldy ýöne Talip Sport toparyny oýunçy topy kabul etmekle başardy. 12-17 bolýar. Türkmenistanyň döwlet serketbollugynyň voleybol topary inni utuklara olar gadanýarlar. Häzirki wagtda meýdançada ýaşlykynda oýunçylaryň biri Kerim Jumayev top oýna girder. Serketçide bir oýunçy çalışýar, tekinji belgide meýdançada serketçide oýunna Bayram Orazmuradow meýdançada peýda boldy. 19 ýaşyndaky voleybolçy Bayram Orazmuradow ýaşlykynda oýunçylaryň Katarna şu ýyl hormatly ýerleşler Bayram Orazmuradow şu ýyl 2025-nji ýylda inni ödüniň 19 ýaşyny doldurar. 18-nji bolýar. Talip Sporty ýeňişini gadanyp dur. Bayram Mehmetguliýew 7 ýaşdaky oýunçyny öz ýanyna çagyrýar. Kanişev wagtlaryň oýundan çykdy. Bir oýunçy çalışýar Resul İlmemedow. Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 1-nji ýyl talebi 18 ýaşyndaky oýunçy İlmemedow oýna girdi. Ýaş oýunçy Bayram Mehmetguliýew oýuna çykyş etmäge, oýuna gatnaşmagy, oýundan çykyş etmäge mümkinçiligi döretdi. Munismet Yakubow ýöne 14-18 bolýar. Bayram Mehmetguliýew Badawat Kanişewi öz ýanyna çagyrdy. Kanişew şu wagt Kanişew oýna girer. İlmemedow az wagt mundan meýdançada oýuna peýda bolupdy. Şu wagt ýene-de İlmemedowyň orna Kanişew meýdança oýuna dolanyp geldi. Indi häzirki wagtda Emin ruhsat berenden soňra top oýna girilmeli. 3-nji ýerde çykyş edýän oýunçy Nur Mehmet Annayev täzeden top oýna girilmeliň görkezmäni berdi. Habibullah Kerwenow top oýna girder. 19 ýaşly voleybolçy. Haýsy şol Türkmenistanyň döwlet serketbollugynyň serketçi voleybol toparyny haýsy oýunçyny bellämizde 18-19 ýaşyna gadar tamaşaçylar. Biz belläpdik bir näçe ýyllar çempionatymyzyň ýokary ligasynda serketçi voleybol toparyny ara ketme boldy. Bir näçe ýyllar çempionatymyzyň ýokary ligasyna gatnaşmadylar. Ýöne
çempionatymyň ýokary ligasyna gatnaşýarlar. Bu ören gowy ýagdaý. Toporyň gatnaşmagy Sergetçiniň çempionatyndan ýokary ligasyna bolmagy ören gowy. Toporyň düzüminde şu wagt Ýan Serdar Taganow Toporyň düzümine esasan 18, 19, 20 ýaşly oýunçylary çağırıpdyr. Serdar Taganow şeýle kerek etmeklik bilen Toporyň gelejegini gödegine tutan bolmaly. Önümüzdäki 1-2 ýyl gurrumsyz Sergetçiniň ýaş oýunçylary önümüzdäki ýyllarda tejribelerini hatda artdyrarlar. Sergetçide de oýunçy çalışarly, häzir meýdançyda 10-njy welidäki oýunçy Pehliwan Juma Muradow top oýna girmäge taýýarlanýar. Bu oýunçy hem 19 ýaşynda Pehliwan Juma Muradow. Haýsy oýunçyny belletek ýa 18 ýaşynda, ýa 19 ýaşynda, ýa 20 ýaşynda Sergetçide. Kanişev geçirilen hücumdan soňra oýuny top kabul edilýär. Sergetçi volleybol topory hüjüme geçmekçi. Oýunda duşukda Bayram Orhan Muradowyň ödünden top meýdançygyna daşyna düşýär 20-15. Şol ikinji döwrüň dowamında Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň voleybolçylary talip sporty voleybol topary ikinji döwrüň dowamında häzirki wagtda esasan 5 utuk ara tapawdyna saklap gelýär. Tejribeli voleybolçy Kanişev şu ýyl 2025-nji ýylda ödüniň 33 ýaşynda boldurar. Kanişev arwaqlaryň top oýna girdi. 16-20 ýöne hiçli ýagdaýda talip sportyň oýunçylary arkaýynlaşmalar oýunlar. Kakhylle Hotçiýew. Şeýle de Kerim Jumaýew. Sergetçide bir wagtda 2 tane oýunçylar çalışyrylýar. Hotçiýew 23 ýaşynda 5-nji welide oýna giren oýunçy, şeýle de Kerim Jumaýew 9-njy welide oýna giren oýunçy 21 ýaşynda. Serdar Taganow Sergetçiniň başlaýarlyşy ýigderli oýunçylary çalışyrýar. 21-16 boldy. Oýunyň netijesi häzir Talip Sport toporyny Atajan Ýadyeliýew top oýuna girdiler. 24 ýaşyndaky Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň 2-nji ýyl talibi Atajan Ýadyeliýew. Batda urgu bilen top oýuna girdi. Ikinji döwde şu wagtdan 5 utuk ara tapawdy Talip Sporty voleybol toporynyň peýdasyna saklanýar. Batda urgu bilen Atajan 23-16 hormaty ileşer. Talip Sporty inni ikinji döwde ýeňişe alynmagy hassa ýakyn geldi. Top oýuna girdilýär. Sebebi inni ikinji döwde Talip Sporty ýene de utugunu alýar 24-16 boldy. Olara bari ýok ikinji döwde ýeňişe alanmaklyk üçin Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň taliplerine bari ýok bir tuk gerek 24-16. Ýöne Sergetçiniň oýunçylary hiç hili ýagdaýda olar ruhdan düşmeli däl. Top oýuna girdiler. Talip Sporty ýeňişe gadanyp dur. 17-24 bolýar. Oýunyň netijesi Sergetçi voleybol topory top oýuna girmäge mümkinçiligi aldy. Ýöne bir gurrunsyz häzirki wagtda ikinji döwrüň soňky wagtlary, soňky pursatlary diýip belläp biler. Ýene de top Sergetçe utuk Sergetçe berilýär sebebi Talip Sportyň oýunçydy. Oýunyň düzgünlüği bodaýan ýaly dogrudan da şeýle Kanişev Hatap 25-18 ikinji döwde de Talip Sporty ýeňişe alanýar.
Hormatly arkadaşlar, voleybol duşuma devam etmeklik bilen häzirki wagtda çempionatymyzyň ýokary ligasyny häzirki günlerde paýtagtymyzda Türkmenistanyň voleybol boýunça çempionatynyň 2024-2025-nji ýyllaky mövsümi dowam edýär. Bu geçirilýän ýarışda Nowataky tapyryň duşugyny paýtagtymyzda Ýaşyly Kakaýew adynaky halkara Newtde Gadynlar Sedna sport toplumunda Tarik sportu bilen serkeçiliğin arasında aktif duşuk devam edýär. Ene de 3-nji döw hatap barbar ýöne umumy netije barada aýdyp geçenmezde onda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň tarik sportu voleybol topory umumy netijede 2-0 hasabyna ýeňişi gazanyp dur. Kanyeşev tarik sportu voleybol toparına batlygy bilen tejribeli oýunçy top oýnap girdi. Inni häzirki duşukda sergetçi 2-1 hasabyna öňe saýlandy. Sergetçide 3-nji ýerde çykşa diýen voleybolçy Habibullah Kerwenow. 19 ýaşyndaky voleybolçy Habibullah Kerwenow top oýuna girdiýär. Inni 3-nji döwde Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň serketçi voleybol toparyna hökmani ýagdaýda ýeňiş gadanmaklyk gerek. Sebebi egerde häzirki dowam edýän 3-nji döwde duşukda serketçi ýeňiş gadansa 4-nji döw dowam eder. Top kabul edilýär. Batlygy bilen top oýuna girdili. 3-nji döwür Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň serketçi voleybol topary 3-nji döwü ören şowly ýagdaýda girişdi. Belki de inni ýöne şuna ýeňiş gerek şu 3-nji döwde. 3-nji döwde serketçi ýeňiş gadansa 4-nji döw dowam eder. 11-nji ýerde çykşa diýen voleybolçy Allahamrat Gurbanow 24 ýaşyndaky oýunçy topy oýuna girdi. Ýöne şu wagt deňe-deň. Häzirki wagtda Talip sportu utugy alýar. 4 şowly oýunyň netijesi Nurmehmet Annaýew utugy Talip sportu berýär. Yine de Talip sportu voleybol topory yine de utugyny alýar. Umumy netije 2-0. Ikinji döwde ikinji döwüň başynda oýun deň ýagdaýda dowam edipdi. Ýöne ikinji döwüň dowamyndan soňra duşukda Talip sportuň voleybolçylary utugary tapawudyny hasda artdyrdylar. Duşuk dowam edýär. Talip sportu voleybol topary häzir hüjüme geçirer. Kanyeşev batlygy ýerine ýetirilýär. Häzirki 3-nji döwü serketçiniň oýunçylary ören şowly ýagdaýda oýuna girişdiler. 4-5. Top voleybol meýdançasynyň içine düşýär. Hormatly ýaşar, utuk serketçi voleybol toparyna berildi. Bu ýagdaý dogry tasdiklandy. Eminler video görüşlükden peýdalandylar. 4-5 bolupdy adwat bunlaryň. Serketçi utuk berilende ýöne inni oýun dowam edýär. Inni Talip sport utuk aldy. Häzirki wagtda netije taliplaryň peýdatyna 6-4. Inni Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň toparda diňe käbir oýunçylar bar.
Ne bir şolary bellenmezde. Mekan Masarif var toporun oyuncu tälimişdi. Ballygylyşdyrdy var toporun oyuncu tälimişdi. Mekan Masarif ballygylyşdyrdy fiýaly oyuncu tälimişler häzirlikçe bu duşukda bu oýuna gatnaşmaýarlar. Dine Şuart meydançada 5-nji belgede toporun oyuncu tälimçisi Vladimir Kanyshev var. Şu 5-nji belgede tejribeli Kanyshev'dan galan ähli oyunçular Mekan Masarif bilen ballygylyşdyrdy fa oýuna gatnaşmaýarlar diýip belledik. Indi häzirki wagtda meydançada bu oýuna gatnaşýan oyunçularyň içinde Dine 5-nji belgeli Kanyshev toporda oyuncu tälimçi. Galan oyunçular dine bu ýokary mekdebiniň talipleri ýöne Kanyshev ballygylyşdyrdy fa Mekan Masarif Vladimir Kanyshew talip sport toporuna çykşy diýerler. Olar Tevavi Türkmen Döwre Bedenter we Sport Institutunda tälimçi muallimler gadarly tamaşaçylar. Ýöne çempionatymyzyň bu ýarış ýurdumyzyň ýokary mekdeplerining talip ýaşlarynyň arasynda däl, bu ýarış çempionatymyzyň ýokary ligasy. Şonuň esasynda da ballygylyşdyrdy ifade Mekan Masarif da Vladimir Kanyshew da oýunlara gatnaşmaga ruhsat berilýär. Ören batly ulgy ýerine ýetirildi. 6-7 bolýar. Ýene de edil 1-nji döwgüde, edil 2-nji döwgüde bolşýaly häzirki dowam edýän oýunyň 3-nji döwgünde de deň ýagdaýda deňrek netije bilen oýun dowam edip dur. 6-7 formaty ileşer. Oýunyň netijesi hasap 6-7. Top oyuna giýerilýär. Kynrak düşýär, ýöne tergeçe atyp berilýär. 7-7. İkinji döwde oýunna Türkmenistanyň döwlet terket gullanyň terketçi volleybol topary häzirki 3-nji döwde hasaby olar deňlediler. Ýöne oýun dowam edip dur. Dine ýeňişerek terketçi 3-nji döwde. Dine 3-nji döwde şeýle bolan ýagdaýynda 3-nji döwde terketçi ýeňişi gadana ýagdaýynda 4-nji döwde dowam eder. 8-7 Talip sportu häzir top oýuna girdiýär, top kabul edilýär. Böreliň geçirilýän hüjümi ören batly. Näşul 3-nji ýerde çykşy diýen oýunçy bar Habibullah Kerwenow. 19 ýaşynda häzirki wagtda ýöne şu ýyl 2025-nji ýylda özüniň 20 ýaşyny doldurar Habibullah Kerwenow ýaşlykyň oýunçylaryň biri. 3-nji ýerde çykşy diýen Habibullah Kerwenow terketçide ýygyderli bir näçe howply urgulary geçirip, howply urgulary ýerine ýetirmeklik bilen toporyny utuklary getirip dur. Azat bundan Toro diýär. Terketçiniň oýunçy Toro diýär. Nurmehmet Annaýew, Duşun Emini, Nurmehmet Annaýew, Duşun Eminleri. Nurmehmet Annaýew bilen Kerim Hudaýgulyýew bu ýagdaýy dolu tasdikladylar. Terketçiniň oýunçynyň Toro degenligini tasdikladylar. Eminler ýöne video çykdan tomaşa ederler. Vladimir Kanyshev top oýuna girdiler. Hasap 9-8. Dolu tasdiklandy. Talip sportu utugyň berilenine ýöne Türkmenistanyň döwlet terket gullanyň voleybol topory hasap dinleýär. 9-9. Batur bilen top oýuna girdiler. Onda bolýar deň ýagdaýda duşuk dowam edip dur. Onda top kabul edildi ýöne häzirki wagtda ören ýygyderlikde Türkmenistanyň döwlet terket gullanyň voleybol topory ýygyderli hüjümlerini olar geçirip durlar. Ataýew hem Baturgyň ýerine ýetirip toporyny utul getirdi. Häzirki wagtda terketçide bir oýunçy çalyşdyryldy, Pelwan Jumamradow.
19 ýaşyndaky voleybolçy Juma Muradow meýdança oýuna dolanyp geldi. Inni duşukda 3-nji döwüň dowamında Serketçi netije kazanıp dur. Oyun ýöne dowam edýär. Serketçi utuklar kazanýar ýöne Talip Sportun. Talip ýaşaram ýigderli hüjümleri döredip geçirip durlar, olaram utuklary kazanıp durlar. Indi 3-nji döwüň ýagdaýy bardy aýdynmyzda käbir ýagdaýda Talip Sportu öňe saýlanýar, käbir ýagdaýda Serketçi öňe saýlanýar. Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutunyň talip ýaşlary umumy netijede 2 döwden soňra umumy netijede olar 2-0 hasabynda ýeňişi kazanyp durlar. Pehliwan Juma Muradow oýunny toporny Juma Muradow utugy getirýär. 11-11 boldy. Häzir duşukda Kerim Jumaýew top oýuna girdiler. Kerim Jumaýew howlukman top oýuna girdiler. 21 ýaşyndaky voleybolçy Kerim Jumaýew Serketçi. Ýene-de Serketçiniň oýunçy batda urgan ýerine ýetirýär. Oýunny Ataýew. Bu wedek ýöne Talip Sportu utugy aldy. 12-11 bolýar. Serketçi voleybol toporunyň başlaýanymyşdy Serdar Taganow. Şeýle-de toporda bir näçe tälimçi hünärmenler bar, tälimçiler bar. Serketçide Nazim Yoldaşew bar, toporuň tälimçisi Annamrad Annaýew bar. Bir näçe hünärmenler bar. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň voleybol topor gelecekde üstünlük kazanyp biler. Gelecekde çempionatymyzyň ýokary ligasynda netijeli çykyş edip biler. Şu wagt duşukda Talip Sportu voleybol toporu top oýuna girdi, ýöne oýunny utugy kazanýan Serketçi bolýar. 10-13 boldy. Häzir Ataýew top oýuna girmäge taýýarlanýar. Serketçiniň hem düzüminde bir näçe oýunçylar bar. Baht dorular ýerine ýetirip bilýärler, baht dorulary geçirip bilýärler. 3-nji döwü ören şowly ýagdaýda başlapdylar Serketçiniň oýunçylary. Şowly ýagdaýda 3-nji döwü girişipdiler. Bayram Mehmetguliýew öz ýanyna oýunçyny çagyrýar. Toporuň oýunçylarynyň biri, toporuň düzümine täze goşulan oýunçylaryň biri, 14-nji belgide çykyş edýän Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutunyň 1-nji ýyl talebi. 18 ýaşyndaky oýunçy Resul İlmemmedow Talip Sportda oýuna girdi. Kanişew Bayram Mehmetguliýew toporuň başlaýanymyşdy. Wagtlaýyn Kanişewa dynç berdi. Az wagtdan Kanişewa meýdança oýuna dolanyp gelip biler. Bayram Mehmetguliýew toporuň başlaýanymyşdy. Mekan Masarow bar, Ballygylyşdyrdyýew bar toporuň tälimçileri. Vladimir Kanişew umuman Bayram Mehmetguliýew toporuň başlaýanymyşdy. İlgiderlikde toporuň oýunçy tärimçiler Ballygylyşdyrdyýew. Şeýle-de Mekan Masarow, Vladimir Kanişew bilen ilgiderli maslahatlaşýarlar. Bilelikde ören üstünlükli işler alyp barýarlar Talip Sportu. Çempionatymyzyň şu mewsüminde baýrakly ornuna natip bolup biler. Sebäbi çempionatymyz dowam edýär. Indi häzirki wagtda voleybol boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň ýokary ligasynda şu wagt 3-nji aýlaw dowam edip dur. Indi bir ýagdaý bar, çempionatymyzda 4-nji aýlaw bolar. Indi 4-nji aýlawda da bir näçe duşuklar geçirirler. Egerde Talip Sportu toporuny da mümkinçilik bar. Ne çempionatymyzyň geçen mewsümi bardy, gysgaça durup geçenmede. Geçen mewsümde Newiçi çempion boldy. Migratsiýa 2-nji orna ýeride, Gala 3-nji orna munasip bolupdy. Indi şu geçen mewsümde baýraklarna munasip bolan, geçen mewsümde üstünlükli çempionat tamamlanan toporlar bolan, Migratsiýa, Newiçi, Gala ýaly toporlar şu mewsümde de çempionatymyzda çykyş edýärler. Olaram baýraklarına ýene-de adatdakylar ýaly, hemişekler ýaly, garşyşy ýaly Newiçi, Migratsiýa, Gala toporlar baýraklarynda dalaşýarlyk edýärler. Ýöne başga da köp.
Başga da çempionatymyzyň ýokarly ligasynda baýrakly orna dalaşýarlyk edýän voleybol toporlary köp. Olardan bir de tarih sportuny belläp biler. Olardan bir binägäri belläp biler. Milli goşun voleybol toporlary bar. 17 şolyar. Inni 3-nji döwrüň dowamynda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň voleybolçylary utuklaryny artdyrýarlar. 4 utuk ara tapawudy bar. 17-13 Bayram Mehmetquliýew häzir toporny oýunçyny çalşyrýar meýdançanyň daşynda. Şu an erkin ýöne ýok. Häzirki wagtda Munis Mätäkubow oýundan çykýar meýdança 6-njy belgide. Umit Durdiýew oýuna girdi. Umit Durdiýew 19 ýaşynda. Umit Durdiýew Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň 1-nji ýyl talibi. Şu ýyl indi şu ýyl 2025-nji ýylda ödüniň 19 ýaşynda boldurar. Umit Durdiýew oýuna girdi. Hasap 14-17 bolýar. Serhetçi topory häzir topy oýuna girdiler. Bada wagt ýene-de oýunçy çalşyrýar meýdançada erkin oýunçy peýda boldy. Talip sport toporuna. Ýöne bir wadyksan oýunçylar, bir dälle bir wadyksan oýunçylar çalşyrly, tejribeli voleybolçy, oýunçy tälimçi Kanişew hem häzirki wagtda meýdançada batly urgu top voleybol meýdançatynyň içine düşýär 18-14. Inni 3-nji döwrüň dowamynda 3-4 utuk ara tapawdy Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sportu voleybol toporunyň peýdasynda inni utuk ara tapawdy taliplerin peydasyna artýar. Vladimir Kanişew toporun oýunçy tälimçileriniň biri Kanişew. Meýdançada Kanişewden galan oýunçylar Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip ýaşlary. Ýene-de Bayram Mehmetquliýewiň şagirdleri utuk alýarlar. Häzir oýunda tejribeli voleybolçy şu ýyl 2025-nji ýylda ödüniň 33 ýaşynda bolýan Vladimir Kanişew top oýuna girdiler. Tejribeli oýunçy Vladimir Kanişew paýtagtymyzyň Galkan voleybol toporuna da çykyş edipdi şu oýunçy. Top oýuna girdi Kanişew. On meşon okudy. Hasap 15-19 bolýar. Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň talip sportu voleybol topory 20-15 hasabyna öňde. Indi 5 tugara tapawdy bar. 3-nji döwrüň başynda oýun deň ýagdaýda dowam edýärdi. Indi utugara tapawdy artýar. Ýene-de serhetçi topory hüjüme geçirer. Serhetçi toporken bir näçe wagt ara ketmeden soňra çempionatynda dolanyp geldi. Wagt gerek olara ýöne gelecekde Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň topory üstünlik gazanyp biler. Serhetçi barda aýdanmada dürli ýyllarda ne serhetçi voleybol toporynyň diňe bir serhetçi atly voleybol näle, hemde serhetçi atly basketbol topory bar, serhetçi atly futsal topory bar. Dürli ýyllarda Türkmenistanyň naýbaşy futsal ligasynda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhetçi futsal topory çykyş edipdi. Serhetçi basketbol topory çykyş edýär. Serhetçi basketbol topory hem basketbol boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň ýokarly ligasynda çykyş edipdi. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň hem türkmen sportunyň ösmegine Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň hem goşandy bar. Oýunda Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň voleybolçylary 20-16 bolýar. Birinji döwrde olar 26-24 hasabyna ýeňişi gazanypdylar. Ikinji döwrde 25-18 hasabyna ýeňişi gazanypdylar tarip sporty. Umumy netije 2-0. Indi häzirki duşukda da serhetçi topor utugy gazanýar 17-22. Bayram Berdiýew talip sportu voleybol toporuna bir oýunçy çalşyrdy. Ýaşly ekin oýunçylaryň biri bolan Bayram Berdiýew talip sportda oýundan çykdy şeride.
Serketçide bir wagt iktan oyunçular, 4-nji hem de 9-njy belgili oyunçular. 9-njy beride Kerim Jumayev, 4-njy beride Bahtiýar Şöhratgeliýew ýaly oyunçular meýdança. Serketçinin hem ýaşdaki oyunçular meýdança dolanyp geldiler. Kerim Jumayev 9-njy beride 21 ýaşynda bu oyunçu. Bahtiýar Şöhratgeliýew var 19 ýaşynda bu oyunçu. Batly urgy ýerine ýetirildi. Nur Mehmet Anay, Kerim Hudaýguliýew eminler utugy Serketçe verdiler. Sebebi top meýdançanyň daşyna düşdi. Utug arta bawdy Talip Sportu voleybol toporunyň peýdasyna Vladimir Kanyşev geçirilýän hüjüm batly urgy oýunyny ýene-de Serketçi. Voleybol toporu utug alýar 19-22. Duşun dowam etmek üçin Serketçiniň 3-nji döwde ýeňişi gadanmagy gerek. 3-nji döwde Serketçi ýeňişini gadanta 4-nji döwde dowam eder. Hüjüm geçirilýär, batly urgy. Kanyşev görülýär, Talip Sportu howply hüjümüň ýene-de ýerinde öredýär, ýene-de ol ýerde görülýär. Atahanowdan top meýdançanyň daşyna çykýar. 20-22. Top kabul edilýär. Talip Sportu voleybol toporunyň geçirýän hüjüme bu gedek Atahanow. Ahun Atahanow bu gedek toporuny utugy getirdi. Häzir Ahun Atahanow'un öýdi top oýuna girdiler. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň 3-nji ýyly talibi. Biz belläpdik reportajymyň dowamynda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň hem talip ýaşlary, jan koýarlary duşuga ýürüýte tomaş etmäge geldiler diýip biz belläpdik. Indi häzir wagt sport toplumynda talip ýaşlar, talip sportyň ýeňişine garaşýarlar, şol jan koýarlar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talip ýaşlary Talip Sportunyň ýeňişine gadanýarlar. Geçen oýunda da Talip Sportu Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň topory Beherdeni 3-0 hasabyny utmagy başarypdy. Häzirki wagtda indi bu duşukda da Talip Sportu 3-0 hasabyna ýeňişi gadanyp biler. Sebebi hasap 24-20 3-nji döwde umumy netije 2-0 Talip Sportuň peýdasyna. Indi umumy duşukda toporyň Talip Sportuň ýeňişi gadanmak üçin Talip Sportu voleybol toporuna bir tup gerek. Gysgaça ýene bir gedek durup geçlek ýerlikli bolar. Birinji döwde Talip Sportu 26-24 hasabynda. Birinji döwde 26-24 hasabynda Talip Sportu ýeňişi gadanypdy. Ikinji döwde 25-18 hasabyna Talip Sportu ýeňişini gadandy. Üçüncü döwde de duşukda Talip Sportu 25-21 hasabyna ýeňişi gadanýar. Bu oýunda da Talip Sportu 3-0 hasabynda ýeňişini gadandy. Salam elik mehriban ýeşler, sagaman oturulmasyňyz.
Sizin ähli berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, ýurt parahatçylygyny arzu edip, sport treýlimi tarapyndan taýýarlanyp size hödürlenýän bagçyýarlygyň üstünlikleri atly gepleşigimiň täze sany tomaşa etmäni çagyrýar. Adından belli bolşýaly bagçyýarlygyň üstünlikleri atly gepleşigimiň her sanyna size ýurdumyzyň çäklaryna, şeýle-de halkara ýarşlaryna uly üstünlikler gazanyp, ýaşyl tuğumuzy belende parladýan türkmen türgenlerimiziň gazanýan üstünlikleri size ýetirmek maksady edilýär. Ine şuňky gepleşigimizde hem şular dogrusynda gyzykly gurulmaly size ýetirmegi makul bildik. Ine gepleşigimiň şu tanynyň mehmanlary bilen tanış etsek, meniň ýanymda oturan ýerleşmet Türkmenistanyň Magtymladynaky ýaşlar guramasynyň Büzmeýin etrap geňeşiniň esasy hünärmeni Şämi we Maya. Şeýle-de onuň aňyrýanyna Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Büzmeýin etrap komitetiniň hünärmeni Gurban we Artyk Gözel. Mehmanlar size gepleşigimizde hoş gördük. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda sport ulgamynda uly üstünlikleri eýe bolunýar. Muny biz durmuşymyzyň her bir pursatyna şaýat bolýas, ine ýurdumyzyň çäklaryna, şeýle-de halkara ýarşlaryna türkmen türgenleri uly üstünlikleri eýe bolup, ýaşyl tuğumuzy alasmana parlatmagy başarýarlar. Şol gazanýan üstünliklerini de gahrman arkadaşymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň şaher paýlaryna münasip bolýarlar. Her ýylla ýylymyza at goýmagym ýurdumyza asly däbi öwrülli. Ine şu ýylam 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak ýyly eglan edildi. Ine onuň adyndan belli bolşýaly baky bir taraplamyzyň 30 ýyllyk bayramyna häzirki günlerden uly dawara bilen, uly üstünlikler bilen taýýarlyk işler ýokary derejede alınıp barylýar. Maýa sözümiziň başyny siz bilen şolar dogrusynda dowam etsek, öz ýürek buýsançlaryňyzy ýyleşlerimiz bilen paýlaşdyňyz. Türkmenistanyň Magtymladynaky ýaşlar guramasynyň Büzmeýin etrap geňeşi bilen, Büzmeýin etrap geňeşiniň işgärleri bilen bilelikde ýaş türgenler bilen sportu ösdürmekde izgiderli çäreler alyp barýar. Sport dünýäniň parahatçylygy. Bu ýörelge halkara parahatçylyk we inançmak ýylyna adamzady dostlugy hem-de ruh bilenetlige çagyrýar. Gahrman arkadaşymyzyň häzirki zaman Olimpiýa oýunlaryna esaslanylýan Pierre de Coubertiňiň parahatçylyk ösüşiň we sagdyn ölmüş ýörelgesiniň ýeňişe bolan ymtylmanyň nyşany hükümne sport dünýäniň parahatçylygy diýen jümlesini hemmeler ruh bilenetlige çagyrýanlygyny nyktamak bolar. Sport bilen sagdyn durmuşy kemale getirýän halkymyzyň aňyna, kalbyna parahatçylyk ýörelgelerini güýçlendirýän sport we bedenteriýan ähli taraplaryny ösdürmek, onuň maddi binýadyny pogtalandyrmak döwletimiziň esasy wezipeleri bolup durýar. Nesil saglygy we olaryň awadan durmuşy ugruna aladalar diňe parahat agzybir we asuda mekan edilýär. Ata watanymyz Türkmenistan hem şeýle döwletleriň ilkinjileriň hataryna münasip orny eýleýär. Ýurdumyzda sportyň üstü bilen sagdyn jemgyýeti kemale getirip, olaryň bu ugurdaky işçiligini artdyrmak üçin Türkmenistanyň bedenti we sport baradaky döwlet komitetiniň garamagynda edaralarda we sport mekteplerde ýadawsyz işler alınıp barylýar. Bütün dünýä ýüzünde sport parahatçylygyň ilçesi hasaplanýar. Halkara sport ýarışlaryň geçirilmegi, oňa dünýä ýurtlarynyň türgenleriniň gatnaşmagy we maksatnamalaryň kararnamalaryň kabul edilmegi, halklaryň dostlaşdyrýan alyp barýan işler boýunça gatnaşyklary işçileşdirýän syýasy köprü bolup hyzmat edýär. Munyň özi sport ulgamynyň parahatçylyk ýörelgelerini esaslanýanlygyny bize şaýatlyk edýär. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýip eglan edilmegi, sport ulgamyna zähmet çekýän tejribeli hünärmenleri, ustad türgenleri, täze üstünlikleri ruhlandyrýar.
Parahatçylyň we asugdalyň nişany gadymy döwürlerden bäri ak kepderi hasaplanyp gelinýär. Ak kepderi dünýäniň halkara gatnaşyklar ulgamyny özara düşünşmegiň ýa-da ilalaşmagyň nişany hasaplanýar. Bu güç dünýä ýurtlarynyň arasynda ýagşylygyň we parahatçylygyň umydyň nişany hükmüne yglan edildi. Bu alamaty 1949-njy ýylyň 20-25-nji aprelinde Pragada we Parisde geçirilen bütün dünýä parahatçylyk kongresini İspan suratkeşi Pablo Picasso tarapyndan bu kongres hödürlendi. Bu kongres dünýäde ilkinji ýerde geçirilen parahatçylyk kongresidir. Parahatçylyk kongresi diýip atlandyrylan bu kongresde dünýäniň 72 ýurdundan wekiller gatnaşyp ak kepderini parahatçylygyň kepdersi hükmüne bir agzdan golladylar. Halkara ulgamyny asugdalygy we parahat durmuşy isleýän döwletler bu nişana kiçirek üýtgetme, zeytun ballajanyň şekilini ýerdiler. Bu aňlatma halkara parahatçylyk ulgamynda hemişelik ornaşdyryldy. Yer ýüzüniň parahat söýçi halklary zeytun ballajagynyň al asmana galdaryp uçup barýan ak kepderiniň şekline asmanyň we zeminiň asudy zyna tökümine sarpa goýýarlar. Watanyň erkana durmuşyny asman päkligini isleýän her bir adam parahat we asudy durmuşyň tarapyndadyr. Dünýäde şeýle erkana asudy parahat durmuşa beslenen ýurtlar bardyr. Şol ýurtlaryň içinde has uly orun biziň ata watanymyz betarap Türkmenistan döwletine degişirler. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda 185 döwletiň bir agzdan ses bermegi, gollamagy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen garaşdy Türkmenistan döwletimiziň hemişelik betarap döwlet diýip ikrar edildi. Şol ýyldan bäri betarap Türkmenistan döwletimize parahatçylyk we awadançylygy dünýä ýaýmakda bir näçe möhüm işleri durmuşa ornaşdyryldy. 2015-nji ýylyň 3-nji iýulynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 69-njy meclisinde 193 döwletiň bir agzdan gollamagyny Türkmenistan hemişelik betaraplygy atly rezolýusiýasyny ikinji ýerde kabul etdi. Bu bolsa Türkmen betaraplygynyň filmaz berk binýadyny, onuň halkara gatnaşyklar ulgamyny insanperwer, hoşniýetli hemde özara hyzmatdaşlygynyň dünýäde ençeme ýurtlar bilen amala aşyrylýanyny aýdan sübut etdi. Ýurdumyzda betaraplyk hukuk derejesi diňe sebitde parahatçylygy durnukly üpçün etmegiň halkara guramalar bilen köpügürli özara gatnaşyklary giňeltmeginiň möhüm ygtybarly guraly bolmak bilen çäklenmän eýsem dünýäde halklaryň bagtyarlygyny we awadançylygyny berkitmegiň bähbidine gönükdirilen ýörelgelere dayanýar. Çünki Türkmen betaraplygy munyň özi halkymyzyň köp asyrlyk taryhy tejribesiniň we parahat söýçüligi dayanýan döwlet siýasatymyzyň bir bütegi aňlatmasydyr. Dünýä tejribesinde kemale gelen, ikrar edilen betaraplygyň milli türkmen nusgasy, daşary siýasatda tutuş dünýäniň parahatçylygyny, asugdalygyny saklamagy we döwletleriň arasynda däp bolan dostlukly gatnaşyklar ösdürmäge hyzmat edýär. Şeýle hem ýurdumyzda betaraplyk hukuk derejesi, döwletimiziň milli ösüş ýoluny durnukly ösüşe gönükdirilen tagallalaryny dünýä jemgyýetçiligine dabaralandyrmaga, ähli umumy howpsuzlygyna gönükdirilen meseleleri bilelikde we üstünlikli çözmäge mümkinçilikleri berýär. Özüniň betaraplyk siýasatynyň illeri tutulan uğurları we oňun ösüş ýolu bilen öňe tarap okkunly hereket edýän garaşsyz döwletimiziň halkara gatnaşyklaryny giňeltmäge gönükdirilen giň gerimli we uzak möhletli maksatnamalaryň özgertmeleri badalyga berilmegi. Mundan beýlekde halkymyzyň parahatçylyk babatdaky garaýşlaryny döwrewap milli ýörelgelerini dünýä ýüzünde dabaralanmagy giň ýollar açýar. Hemişelik betaraplygyň 30 ýylyň içinde geçirilen ýol ýurdumyzyň bu hukuk derejesiniň häzirki zaman awadan ösüşimiziň üpçün edýän şertlerine öwürlendigini görkezdi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen we Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy esasynda üstümizdäki şu ýylymyzyň halkara parahatçylyk ynanşmak ýyly diýip yglan edilmegi öz bolşly many bar. Çünki parahatçylyk bu dünýäde ähli umumy
ösüşi üpçün edýän zerur şertlerin biri bolmak bilen döwletleriň arasynda birek ynanşmak esasynda ýola goýulýan hyzmatlaşygy ösdürmäge we ýakyn geljekde täze derejelere çykarmaga giň mümkinçiligi açýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda döwletler bilen barha giňelýän köp ugurly halkara gatnaşyklary, gahrman arkadamyzyň dünýäde parahatçylygy, dost soňanlygy we abadançylygy pugtolanyrmak uguryna asly başlangyçlaryň arkadagy gahrman serdarymyzyň üstünlikleri, durmuşa geçirýän içeri we daşary siýasatynyň öz beýanyny tapýanyny aýdyn suwtnamasyna urilýär. Maýa dogry bellek geçýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna inni daşary döwletler bilen dost soňanyk gatnaşyklary hem barha pugtolanýar. Diňe bir sport däl, ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda bunyň uly ösüşlerini görmek biziň her birimizde diýsen bu ýa ýa begenler ýa şu ýa sözüňiziň dowamyna bellek geçdiňizde akepderiniň hem zeytun agajynyň ballajagynyň hem şu bir taraplygyň nişanynyň alamatydygyny ine özüňizden bilýänsiňiz gözel paýtagtymyzyň owadan kunjuklerini şol alamatlary aňladýan ençeme binalaryň barlygy şolaryň özüň bizi begenler ýa buýsanlar ýa şol sandan halkara ýarşlar hem ýurdumyzyň olimpiya şäherçesinde giň gerimde ýokary üstünlikleri beslenip geçirilýär. Şolaryň geçirilmeginiň özü hem baky bir taraplarymyzyň hasam daşary döwletler bilen dost soňanyk gatnaşyklarynyň pugtolanýanynyň alamatlarynyň aýdyn nişany bolup durýar. Türkmenistanyň magtymladynaky ýaşlar guramasynyň biz möýün etrap geňeşiniň esas hünärmen bolup zähmet çekýäňiz. Ine ýa-ni sözüňiziň başynda da bellek geçdiňiz da sport ulgamyny gazanylýan üstünlikler dogrusyna bellediňiz. Şolaryň çäklerini öz alyp barýan işleriňiz barada sport ulgamynda umumyň ýaş netiller sporty çekmekdäki alyp barýan işleriňiz barada da bir gysgaçyk iýleşlerimize gurrun beräýsiňiz. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen etraplarda, vilayetlarda dürli görnüşli sport mektepler, sport deshalar diýsen oňaýly şertlerde gurulup ulanmaga berildi. Türkmenistan magtymladynaky ýaşlar guramasynyň işgärleri bilen şol sport deshalaryň içinde ýaş türgenleriň arasynda sportyň dürli görnüşleri boýunça ýaşlar gurnap geçirip baýrakly orunlara münasip bolan ýaş türgenleri Türkmenistanyň magtymladynaky ýaşlar guramasynyň adyndan öwgeslendirji sowgatlar bilen siýlaýar. Sag bolun maýa aýdyp beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin Mähruwan iýleşler, indi gepleşiňmidi, indiki mehmanymyz bolan Artyk Gözel Gurbanow bilen söhbetleşigimize dowam edýäris. Ýurdumyzyň ähli ogurlar bilen bir hatarda sport ulgamyny gazanylýan üstünlikler dogrusyna şeýlede şu ýylymyzyň 2025-nji ýylymyzyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynda umumyň alyp barýan işleriňiz dogrusyna bize seredip oturan iýleşlerimize bir gysgaçyk gurrun beräýsiňiz. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary esasynda özgörüşlere beslenýän zamanamyzda türkmen halky şan şöhratly taryhyň ýene bir nurany sahypasyny açdy. Garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly badalgaly. Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriň bir agzdan gollamagyna 2024-nji ýylyň 21-nji martyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly adly kararnamanyň bir agzdan kabul etmek hem munyň aýdyn güwäti bolup durýar. Ýylyň milli we halkara derejede oglan edilen şygarlaryň bir-biri bilen aýrylmaz baglanşykly bolmagy Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda gatnaşyklaryň barhary başlanýanyna şaýatlyk edýär. Döwletimiziň daşary syýasy strategiýasynyň bir taraplyk görelmesi we milletler birleşiginiň işi bütün dünýäde parahatçylygy,
gadançylygy, dornukly ösüşi üpçün etmegi nazarlaýar. Şunuň bilen baglylykda halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygyna 30 ýylyň Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmegine bolsa 80 ýylyň dolýanyň hem ýatlanmagy münasip ýakymly hakykatdyr. Bugünkü gün garaşdy Türkmenistan hemişelik bitaraplyk huk derejesine eýerip dünýäniň ençeme döwletleri Awrail halkara guramalar bilen jümle jahanyna parahatçylygyň, howpsuzlygyň, durnukly ösüşiň bähwidine dostlyk hemde birek-bire ynançmak görelgilerine esaslanýan gatnaşyklary bugtalanýar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna ýurdumyzyň sport boýunça durmuşa geçirilýän beýik işleri hem özüniň gözbaşyny il saglygyna, ýurt baýlygyna deňeýän gahrman arkadagymyzyň türkmen halkynyň saglygyny goramak, türkmen sportuny ösdürmek ugruna alyp barýan parasatly siýasatyndan alyp gaýdýar. Bu asylly ýörelgeler häzirki wagtda arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly başdanlygyna münasip dowam etdirilýär. Arkadagy gahrman serdarymyzyň ýurdumyzy sagdynlygyň we ruh berentligiň ýurduny öwürmek boýunça çekýän ýadawsyz ähmetine eýerip, türkmen türgenleri ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän iri sport ýarşlaryna çykyş edip, öňdäki orunlary eýermegi başarýarlar. Bedentariýa we sport jemgyýetiň sagdynlygyny üpçün edýän gymmatlyklardyr. Türkmenistanda bolgamy ösdürmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Öňde goýulan wezipeleri amala aşyrmak maksady bilen ýurdumyzda bu ugurdaky hereketleriň täze usullary kemale getirilýär. Ustad türgenleri taýýarlamak ugruna toplumlaryň özgörtmeli işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda bedentariýanyň we sportyň kämilleşmegi, adamzadyň kuwatynyň maddi we ruh taýdan sazlaşyky utgaşmagy netijesinde sagdyn durmuş ýörelgelerine eýe bolmagy, şeýle-de sport boýunça halkara hyzmatdaşlygyň hassa giňmegi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri boldy. Ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna köp ugurly stadionlar, bedentari we sagal düş toplumlary, sport mekdepleri we beýleki desgalar bina edilip ulanylmaga berilýär hemde berilýär. Türgenlerdir hunärmenler, tälimçiler taýýarlamagyň täze usullary we sport oýunlaryny geçirmegiň tejribesini kämilleşdirýärler. Sport häzirki döwürde jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm bölegine uruly. Türkmen türgenleri bütün dünýä sport hereketine işçen gatnaşýarlar. Olaryň turly derejede goraýan ýarşlarda gazanýan üstünlikleri, medallary, arkadagy gahrman serdarymyň sport hemde onuň düzümlerini ösdürmäge berýän zehinlileri ýüze çykarmak türgenleriň ustatlygyny ýokarlandyrmak üçin döredilýän şertleriň aýdyň netijesi bolup durýar. Biz hem gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň alyp barýan döwlet siýasatyny, halkara sport hereketini dünýä ýaýmakda berýän tawşylyklaryny berjä etmek bilen siyasi partiýalaryň hem de iri jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleriniň hem de işçiň agdalarynyň öňüne uly wezipeler goýýar. Biz hem halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna hemişelik bir taraplamyzyň şanly 30 ýyllygynyň bellenýän ýylyna Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Bizmeýin Etrap Komitetiniň agzwy işgärleri hem de beýleki jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ýurdumyzyň geljegi bolan ýaşlaryň berk bedenli, sagdyn ýaşlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen çağalar baglaryna terbiýelenen körbezi çağalaryň orta mekdeplerde bilim alýan, edara kärhanada zähmet çekýän hem de harby eskerleriň, harby gullukçylaryň arasynda izgiderli sport çärelerini hem de wagt nesihat duşuklaryny geçirýär. Artyk gödel beren gyzykly gurumlaryňyz üçin köp sag bolun, dogry bellek geçdiňiz. Sport insan saglygyny pogtalandyrýan esas gymmatlyklaryň biri bolup durýar. Şol gymmatlyklary hem kiçilikden, ýagny çağalykdan insan bedeni uýgunlaşdyrmagam ören wajib bolup durýar. Ene siz ýa sözüňizde bellek geçdiňiz-de çağalar baglaryna mekdeplerde şeýle-de dürli edaralaryň arasynda da dürli çäreler geçirýänligi dogrusynda biziň ýerleşlerimizde gurrun berdiňiz. Gelin gepleşiň biziň şu ýerine dürli kärde zähmet çekýän ýerleşlerimiziň hem şular dogrusynda muman ýurdumyzda sport ulgamy dogrusynda öz ýürek buýsançlaryny bize tomaşa edip oturan ýerleşlerimizde ýetirýärler.
Aşgabat şäheriniň Büdümýän etrap gaýatynyň gadynyň kömekçisi 3-nji derejeli ýurist Alyh Muhammed Murat. Häzirki wagtda sport ulgamyny ötüşlerimiz barha giňerme eýe bolýar. Esasan hem bu wagtda hormatly prezidentimiz Belen Serkerde başymyz, arka dagly gahrman serdarymyz, gahrman arka dagymyzyň alyp barýan taýsa tagallary ören uldur. Türkmenistan bu ulgamy ösdürmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Öňde goýulan wezipeler amala aşyrmak maksady bilen ýurtda bu urdak hereketleriň täze usullary kemale getirilýär. Ussat türgenler taýýarlamak urunda toplumyň özgertmeler amala aşyrylýar. Olimpiya hereketiniň ösdürmegine ulgaşan goşulýar. Ýurdumyz beden terbiýanyň we sportyň kämilleşdirmegi adamyň kuwatynyň maddi we ruhtaýdan sazlaşykly goşmagy netijesinde sagdyn durmuş ýöreleriniň eýe bolmagy şeýle-de sport boýunça halkara hyzmatdaşlygyň hassa giňelmegi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri boldy. Ýurdun ähli welaýatlaryna köpügürli stadionlar, beden terbiýe we sagaldyş toplumlar, aýlaglar, sport mekdepleri we beýlek desgalar bina edildi. Bu urda halkara hyzmatdaşlygyny hassa berkitmek şeýle hem bütün dünýä olimpiya hereketine goşuşmak üçin Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet boýunça öýretileşdiren edarasynyň sportda doping terişlerini ulanmakla garşy görüşi boýunça halkara konwensiýasyny tasdiklady. Olimpiya nişanlaryny gorap saklamak baradaky Nairobi ilalaşalygyna usully. Ýurtda milli antidoping agentligi öýredildi. Ondan başga da biziň milli kanunçylygymyzda professional sport hakyna, atçylyk we atçylyk sport ýarşlary hakyna, ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyna, meýle tinçilik hakyna, şeýle-de sportda doping garşy görüşüm hakyna kanunlarymyzda hem berkidildi we kämilleşdirildi. Türkmenistan halkara sport hyzmatdaşlygy düşünjesini ýokary misapperwer manyny berýär we ony gönderen Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çenli durnuk ösüş maksatlarynyň kabul edilmegi bilen baglanşdyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni hökmünde elan etdi. Türkmenistanda netijeli halkara hyzmatdaşlyk alyp barmagyň düýp esaslary goýuldy. Şu wagtda 60-dan urak döwletler bilen iki taraply esasda sport ulgamynda hyzmatdaşlyk hereketleri düzgünleşdirilýär. Bulardan başga da sport boýunça hyzmatdaşlyk meselesi döwlet başçylarynyň saparlarynyň dowamyna kabul edilýän jarnamalarda we beýannamalarda şeýle hem ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça hökümetara bilelikdäki toporlaryň jemleýici resmiýetnamalaryna öz münasip orny tapýar. Halkara sport hyzmatdaşlygy ulgamynda hem de sport diplomatiýasyny ösdürmek boýunça esasy mühim urlaryň biri hem dünýäde türkmen milli görüşini ösdürmek boýunça alyp barýan işlerdir. Esasen hem Türkmenistanyň milli görüş boýunça federasiýasynyň stab kwartirasy öz işini Aşgabat şäherine başlady. Sportyň bu görnüşi boýunça milli federasiýalar 20-den urak döwletde hereket edýär. 2017-nji ýyly Ýewropa, Afrika, Norty Amerikanyň aklim federasiýalary döredildi we türkmen milli görüşi boýunça Ýewropanyň we Afrikanyň çempionatlary geçirildi. Türkmen milli görüşini dünýä ýaratmagynda işler häzirki wagtda hem dowam etdirilýär. Türkmenistan halkara sport hyzmatdaşlyk merkezleriniň bir hökmünde ikrar edildi. Bu işçiň hyzmatdaşlygyň çäklerinde halkara olimpiya komiteti, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüşiň we faragatçylygyň hatirasyna sport boýunça halkara bürosy, UNESCO-nyň beden terbiýe sport boýunça hökümetara komiteti, Aziýanyň olimpiya geňeşi bilen faragatçylygyň we insanperwerligiň puwtalandyrylmagyny sertlendirýän gatnaşyklaryň germi giňeýär. Türkmenistan sebitde dünýä derejesinde e-sport ýarşlaryny gurnamak hem de geçirmek üçin tejribe hem mümkinçiligi ýetir. Halkara ýarşlar işe gatnaşan türkmen türgenläriniň gadanýan üstünlikleri we ýeňişleri bu ulgamy durmuşa geçirilen strategiýanyň netijelerini aýdyn tutnamasydyr. Bularyň ähli Türkmenistan dünýä derejesinde sport döwlet hökmüne awraýanyň hasa ýokarlanmagyna ýardam etdi. Fursatdan peýdalanyp türkmen sportyny ösdürmekde giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dagly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Araşsyz baky bir tarap vatanymyzda mähruman halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýara güýçleriniň Belen Serkerde başyna ulug edýär. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutunyň Beden Terbiýe fakultetiniň 1-nji ýyl talibi Maşryk Agnawat.
beden terbiýen sporty ösdürmek ugrunda uly işler alyp barýar. Ýurdumyzda sport toplumlary, aýlawlar, stadionlar açylyp ulanmagy berýär. Bu bolsa biziň ýurdumyzda saglyga berilýän uly aladanyň aýdyn suwutnamasy bolup durýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň meşgulama mümkinçilikler döredilen. Bizim bilmejamyzdan Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutunda hem sportyň bir näçe görnüşleri boýunça sabak berilýär. Bizim türlülerimiz hem eýsem ýurdumyzda da halkara ýarşylaryna, dünýä çempionatlaryna gatnaşyp baýraklar ulara münasip bolup Türkmen togyny alasmany palatmagy başarýarlar. Bu bolsa biz diýsen beýendirýär, buýsandyrýar. Ne şu ýylymyzyň halkara parahatçylyk we ynanşma kelip aglan edilmegi, bizim ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk botalandyrmak hem-de halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek ugrunda uly işler alyp barýan aýdyn suwutnamasydyr. Ne şu ýylymyzda hem halkara parahatçylyk we ynanşma gelinne sport ýarşylarynyň geçirilmegi gödeňine tutulýar we şu ýyllarda uly taýýarlyk işler geçirilýär. Biz talip ýaşlar okumagy, öwrenmäge, döretmäge uly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza öz talip birimini köp sagawatmaý diýär. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, berent başar aman bolsun. Tutýan her bir tutumly işleri elmydama rowany ýollarda rowaşlyk etsensin. Mehmanlar 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk baky bir taraplarymyzyň 30 ýyllygyna da häzirki wagtlardan hem zähmet çekýän edaralaryňyzda öz öňüňize goýan maksatlaryňyz bardyr, meýilnamalaryňyz bardyr. İýleşlerimizde şolar dogrusunda ýetiräýseňiz. Bir taraplamydan 30 ýyllygyna nesip bolsa Türkmenistanyň magtymladyna ýaşlar guramasynyň agzy bir işgärleri bilen sport çäreleri, meden çärelerini ýaşlaryň arasyna wagt nesihat işlerini geçirmegi meýilleşdirýär. Umuman ýurdumyzda gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda biz ýaşlary ähli şertler mümkinçilikler döredilen. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sagawalsyny aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolup, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Biz hem halkara parahatçylyk we ynanşmak gelinne baky bir taraplamydan şanly 30 ýyllygy bellenýän ýylyna Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň agdawy işgärleri hem de ilkinji partiýa guramalarynyň agdalary bolup ýurdumyzda geçirilýän her bir bayramçylyklara işden gatnaşýar. Ýurdumyzda yerleşen edara kärhanalarda, orta mekteplerde çağalar baglaryna wagt nesihat duşlyklaryny, sport ýarşylaryny geçirmegi meýilleşdirýär. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara okumana, işlemäge, döretmäge giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Maýa artyk gözel biziň şunuky gepleşiňimiziň çakylaryny kabul edip gelip beren gyzykly görüňleriň üçin köp sag bolsun aýdýar. Işiňizde üstünlük kazanmagyňyzy arzu edýär.
Mehriban ýyleşler, ediz watandaşlar ne sport tileýlimi tarapyndan taýýarlanyp täze hödürlenýän bagtýarlyň üstünlikleri atly gepleşigimiň şu gedek sany geçirip gutorýar. Gepleşigimiň ahyryna ýurdumyzy uly üstünlikleri alyp barýan, halkymyzy eşgirti durmuşda ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, il ýurt bähbetli alyp barýan döwlet tutumlarynyň elmydama rowaşlyklary beslenmegini arzu edýär. Yine de ýaýdymda görüşýänçek, hoş sag bolun. Lamborghini avtologynyň taryhy 100 ýyldan gowrak mundan öň Italiýanyň demir gadygynda bir oglan çağı dünýä ýenipdir. Enatalar oglanjyň dünýä ýenene gaty begenipdirler. O hojalyk işlerine kömek edip ýören oglanjyň birden ykbalyny başga bir deken peýda bolup başlaýar. Tehnologiýa hünäri bilen gylyklanyp ýören oglanjygy aňan kakasy onuň mehanizmlary bolan islegini kanagatlandyrmak üçin küçücük ustahana açıp beripdir. Şol küçücük ustahanada ol oglanjyk öz pikirlerini tejribe üstünde geçip traktor öndürmäge başlapdyr. Günleriň birine ol ustahana zeper etipdir. Ýöne soňlugy bilen hemmedat gowy oturypdyr. Ýoksa biz küçücük oýlap tapyjyny hiç gaçan tanamazdyk. Oňa Ferrucci Lamborghini diýilýär. Lamborghini brendiniň taryhy 1942-nji ýylda başlandy. Dünýäde meşhur bolan awtologynyň hereketlendirişine esaslanýan ilkinji Lamborghini traktoryny halka hödürläpdir. Şondan soňra Lamborghini özüniň traktor öndürýän kärhanasyny döredipdir. 1960-njy ýyllaryň başynda isleýän adyna aýdyn düşünýän täsirli we üstünlikli işe ýören adamlaryň biri bolupdyr. Ol dürli döwürlerde Mercedes 300 SL, bir näçe Jaguar, şeýle-de Ferrari 250'niň dürli görnüşlerine eýe bolmagy başardyr. Ol kärhanalarynyň giýirdeşine garamadan ulaglaryň käbir kemçiliklerini tapmagy başarypdyr. Ferrucci aslynda başga zatlar arzu edipdir. Ol dünýäniň iň gowy sport awtologlaryny döretmek isläpdir. Lamborghini Ferrari awtology bilen bäsleş biljek has gowy awtology öndürjekdigini ma'lum edende yerli ýylar oňa akyny ýitirenler edipdirler. Hemme zada garamazdan
1963-nji ýylda uly tejribe toplap Ferruccio Lamborghini kärhanasyny esaslandyrypdyr. Ine şonda rowayaty öwrülen Lamborghini şöhrat ýoluna başlapdyr. Ferrucci öz awtolugynyň V12 hereketlendirjine eýe boljakdygyna karar berip, bu hereketlendirji hem ykdysady sebeplere görä saýlapdyr. Ferrucci odal Ferrari üçin V12-ni dörüden Bizzarini S.p.A. kompaniýasynyň eýesi, wekimi inžener Giotto Bizzarini hem öz taslamasyna çağırypdyr. Lamborghini 350 GTV görnüşli awtolog 1963-nji ýylyň oktyabr aýynda Turindaky awtolog sergisinde halka hödürläp, 1964-nji ýylyň mart aýynda Lamborghini 350 GTV ilkinji önümçiligi görkezilipdir. Bu görnüşiň satywy gatyp üstünlikli bolupdyr. Ferrucci özüniň doglan aýy öküdek bolanlygy sebäpli ulagyny öküdiň nyşany ýerleşdiripdir. 350 GT'niň üstünligi şeriketiň ilkinji hakyky merjenini meşhur Lamborghini'ni östürmek üçin yeterlik serişde getiren Lamborghini 400 GT bilen deň derejede üstünlik kazanmagy başarypdyr. Awtologyň öýüdi 3 ýyldan soň, ýagny 1974-nji ýylda önümçiligi girmese de, şol wagtda çelli islenin awtolog sergisinde üns merkezinde galypdyr. Soňra awtolog kärhanasynyň ýol başly hemde ökde hünärmeni Mucci Bertoni bilen Lamborghini öz arasynda şertname baglaşmagynda täze bir şowluklaryň başlangyjy bolupdyr. Bularyň işewilik hereketine dizayner Marcello Gandini'niň ýollaşyk etmegi netijesinde gaýtalanmajak owudan ajaýyp ulagy öneripdir. Şeýlelikde 1966-njy ýylda barlyk üçin döredilen ulag Jenewanyň awtologlarynyň mahabat edilen ýerine öz münasip orun tapmagy başarypdyr. Ulagyň ýene-de bir näçe görnüşleri, ýagny Marcel, Biarrotstar, Alera GT ýaly öwrülüşlik döwürde peýda bolup başlapdyr. Ulagyň hat ynamlysy, ispada görnüşi, kuzowynyň deňagrymlygy, ulagyň arka tarapynda ýerleşýän ýük bölüminiň aýna görnüşde ýasanmagy, kapodyň iňçeden uly bolup aýna tarapyndan açylmagy, hemde ulagyň ýyl kanatynyň tigirleriň ýartyny ýapylan görnüşli ýasalypdyr. 70-nji ýyllaryň maliýe çökünçiligine garamazdan 1962-nji ýylda ulagyň Mura S görnüşi öňdürilip, 370 güýji bolan ýokartyndaky aýnanyň açylmagy, içinde howa sowadyjy we başga da ýene bir näçe zatlaryň ýerleşdirmegi bilen bu ulag beýleklerden tapawutanypdyr. Daş görnüşinde diňe käbir nowanyň bölükleriniň hemde ulagyň arka tarapynda S harpynyň ýerleşdirmegi Miuranyň täze ýene bir görnüşdigi aňladypdyr. Bu ulagdan sekelçe tapawutlanýan Aviera GT görnüşi bolsa, özüniň kuwatlygy bilen artdyrylsa da, onuň içi görnüşi şol bir öňkü durkunda goýulupdyr. 1969-njy ýylda ulagyň Aviera GT S görnüşi peýda bolupdyr. 1970-nji ýyllarda Jenewanyň awtolog sergisinde Lamborghini'niň Haran görnüşi. Az wagtdan soňra bolsa, Turin sergisinde täze Beat 250 Uraky görnüşi bilen tanıştyrylýar. Has bellemen zadymy awtolog ýarşyjylar tarapyndan gydygyn garşylanan Miura Hoto görnüşidir. Az wagtdan soňra bolsa, bu ulagyň SV görnüşi hem peýda bolupdyr. Bularyň eksesine garamazdan 1971-nji ýylda Jenewanyň awtologlar sergisinde LB500 has döwürli Kuntaş ady bilen tanalýan uly hemmesinden tapawutlanmagy başaryp has bir öwrülüşikli, täze bir ulagyň öň tarapy gödöwrek görnüşli, gapylary ýokary açylýan, hemde onuň aýnalary kapotlar bilen birleşip ýokarysynda hem üçe ýerleşdirilen ulagdyr. Bir 1972-nji ýylda kärhananyň maddi üçinçiligi peýda açypdyr. Günörtü Amerikany
köp sany traktorlaryň üçün etmek baradaky şertnamasy kesilip, maliyet etmezçiligi, Ferucini, Fiat tarapyndan satyn alynan traktor önümçiligindäki paýynyň bir bölegini satmaga mejbur bolupdyr. Netijede traktor önümçiliginiň hemmesi şu neçeli Lamborghini traktorlaryny öndürýän CM900 Fahir toporunyň eýçiliginde bolupdyr. 70-nji ýyllarda sport awtomobillarynyň satywy azalypdyr. Kärhana beýlekler bilen bir hatarda mali kynçylyklary bilen ýüzüňiz bolup, ätiýaşyk şaýlary bilen üçinçilik kesilipdir. Netijede 1978-nji ýylda kärhana özüniň maddi çökünligini ýylan edenden sonra Italiýanyň kadeti kärhanany satmaga mejbur bolupdyr. Şwýtsariýaly Mimram Dogonlar tarapyndan satyn alınıp, onuň ilkinji ýolbaşçysy Giulio Alfredo beýlenipdir. Ýam 1981-nji ýylyň mart aýynda Jenewanyň awtologlar sergisinde ulagyň Lamborghini halpa görnüşi tanışdyrylýar. Soňra bir näçe ýyllaryň dowamında kärhana ýene-de bir täzeçe bir görnüşleriň üstünde işläp başlaýar. Hemde ähli kynçylyklara garamazdan ulagyň uly görnüşini, ýagny Lamborghini LM002 öňdürilipdir. Bir 1987-nji ýylyň 23-nji aprelinde kärhanany Chrysler Corporation tarapyndan satyn almagy garşylmadyk bir öwrüm bolupdyr. Kärhana üçin gerek bolan öndürmeli awtologlar döwrüp aplaşdyrmak, epetli texniki we maliýet çeşmelerini döretmeklik kärhanany ýene bir sünniге getirmek başarypdyr. 1982-nji ýylda kärhana gurnaýjy Mauro Fargieri bilen birlikde işläp, ilata täze bir görnüşini hödürleýärler. Bu ulagyň zigitili V12 iş görüm bolsa 300 litre barabar bolan ulagyň Formula 1 görnüşi awtolog ýarşlary üçin öňdürilipdir. 1990-njy ýyllarda Priemy Countach görnüşi bilen tanışdyrylýar we ondan bir näçe öňdürilip başlanýar. Az wagtdan sonra Lamborghini Diablo hem peýda bolup, onuň biderişi Luigi Marmeroli'dir. 1994-nji ýylda kärhana ýene peýda açýar. Hemde Indoneziýanyň bir kärhanasy satyn alýar. Soňra 1995-nji ýylda Diablo gök renkli. Hemde Diablo Vicaros seriýaly görnüşleri. 1996-njy ýylda bolsa Diablo SVR öňdürilipdir. 1999-njy ýylda bolsa SVR Lamborghini Diablo GT şeride aýlawly şekilde Diablo GT R görnüşli. Dwitteliniň gugurmy 6 litre barabar bolan ulaglar peýda bolupdyr. 1992-nji ýylyň 27-nji iýulynda Lamborghini kärhanasyny dol ýagdaýda Audi kärhanasy satyn alypdyr. ...2001-nji ýylda bolsa, ulagyň Lamborghini Murcielago adly täze bir görnüşi öňdürilip, terjime edilmede körüşçen diýmekli agnadyp, ol 580 at güýjüne deň bolupdyr. 2003-nji ýylda öňdürilen Lamborghini Gallardo 500 güýjü bolan dwittelli V10 5 klapynly sagatda 300 km geçmegi başarypdyr. 2004-nji ýylda Jenewanyň awtologlar sergisinde ulagyň Murcielago Veraster görnüşi dizaýner Luke Wickelgocker tarapyndan hödürlenip 580 at güýjü bilen tapawlanypdyr. 2006-njy ýylda täze bir dizaýner, ýagny Patlara de Silva tarapyndan Lamborghini'nin Miura konsept görnüşi hödürlenipdir. 2014-nji ýylda Huracan LP 610, 2015-nji ýylda bolsa
Bu ulog iň soňky enjamlar bilen öňürilip, spider görnüşli bolup, beýleklerden tapawutlanmak başarypdyr. Şol ýylla ýene-de bu ulogyň iki görnüşi, Aventador SV we Aventador SV Roadster görnüşleri hem ködürlenýär. 2016-njy ýylda bolsa, Huracan Avio görnüşi has hem ýokary tiýlikde öňürilip, şu neçeli ödüniň ýokary hili, owdanlygy, kepilli bilen ençeme uloglardan öňe saýlanýar. Ekologiýa taýdan arasy awtodolaryň taslamalaryny işin gösterýär. Lamborghini ulogyň bahasyna garamazdan kaşan dizaýny sebäpli meşhurlygy eder. Assalamu alaykum. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwründe gahrman arka dagymyzyň beýik başlangyçlary bilen kirar edilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda tagdym durmuş ýörelgesini öz ömrüne bakem radan ýaşaýan mährwany ýyleşler, gadyrly sport janköýerleri. Biz siziň her biriňizle alp barýan işleňizde üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürýärmizden arzu edip Atawatanymy Türkmenistan döwletimizde beýik özgertmeler amala aşyrýan gahrman arka dagymyzyň arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň alp barýan tutumly işlerine elmedama üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürýärmizden arzu edip sport teleýalim tarapyndan taýýarlanýan Bagtyarlyň üstünlikleri adly sport gepleşigine başlaýar. Elbetde gepleşigimiziň adyndan hem belli bolýaly berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwründe Türkmen türgenleriniň öz ukyp başaryny görkezmek üçin hemde iri halkara ýarşylaryna ýokary netijeler gazanmak üçin hemme şertler, mümkinçilikler döredilip berilýär. Türkmen türgenleri öz gazanýan ajaýyp ýeňişleri bilen ýygyderli begendirip durlar. Şol sahna biz esasanan bu ýönçülen bellemeli erkin hemde Grek-Rim görüşi boýunça da biziň türkmen pehlwanlarymyz iri halkara ýarşylaryna ýokary netijeler görkezýärler. Esasanan mene bu awatda bu ýönçülen bellek geçmeli 2024-nji ýylda İspanya paşalygyna geçirilen erkin görüş boýunça 20 ýaşa çenlileň arasynda dünýä çempionatynda biziň ýyleşimiz Alparslan Begenzew dünýäniň çempionlugyny gazandy. Elbetde Alparslanyň bu gazanan üstünligi ilkinji üstünligi däl, mundan öňüm Alparslan iri halkara ýarşylaryna esasanan mene Aziýa çempionatlaryna, dünýä çempionatlaryna ýokary netijeleri görkezip gelýär. Özüm Alparslan Begenzew geçiren tutuşyklaryny aglabasyna wagtyndan öň ýeňiş gazanmagy başardy. Bu bolsa türkmen pehlwanynyň taýýarlygynyň hassa ýokardygyny görkezýär. Elbetde Alparslan Begenzew arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň adyndan şafer paýynyň gowşurulmagy bolsa türkmen pehlwanlarynyň hassa ýokary netijeleri görkezmegine mümkinçilikler artdyrdy. Ýa-ni ýakynda bir näçe ýarşylar bolup geçdiňe şonu da ýurdumyň pehlwanlary ören üstünlük gördü. Çykyş etdilerine şuňky gepleşigimizde biz erkin görüşde üstünlük gazanýan pehlwanlarymyz hakynda ýakymly söhbet eder.
Bizim şu günkü gepleşigimizde gatnaşçylar bolsa Aşgabat şäheriniň beden ter we sport aradaky baş müdürlüğiniň 6-njy sport mektebiniň erkin görüş boýunça tälimçisi Orad berdi, şaberdi. Efine on aňry ýanyna bolsa Ýagşehirli KK ifadyna Kalkara Negdi Gab Üniversitetiniň 2-nji ýyl talibi erkin görüş boýunça tejribeli turgun Oral Muhammed Hojalyevine hormatly mehmanlar, sizi şu günkü gepleşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe sport bilen meşgullanmak üçin, öz okuw başaranyny görkezmek üçin hemme şertler, mümkinçilikler döredilip berilýän Oral berdi. Gepleşigimiziň başyny siz bilen başladygyna ýa-ni ýakynda ýa-ni 2025-nji ýylda ýa ýarşlar geçirilip başlandy. Bu ýarşada sizin turgönlüğünüzden yani erkin görüş boýunça tälim berýän turgönlüğünüzden ören anamly girişme başardylar ýa ýarşlarda üstünlük göl çykyş edip gelýärler. Esasan şu bellemeli abada milli seýahatçylyk zorlugyny erkin görüş hem de Grek-Rim görüş boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirilýär. Şol çempionatda da sizin taýýarlan pehlwanlaryňyz ören üstünlük göl gatnaşyp bayraklaryny altyn medallara münasip bolmagy başardy. Elbetde bu gazanýan üstünlügüm sizin çekýän halal rahmetiňiziň öz köýürini berýänini görkezýär. Şoň üçin ilki gepleşigimiziň başynda şu ýarşy hakynda söhbetimize başlaýan, soň nesip bolsa sizin taýýarlaýan turganlygyňyz halkara ýarşylaryna da gowy netijeler görkezýär. Olar hakynda nesip bolsa biz ondan söhbetimizi dowam ederiz. Ilki şu ýarşy hakynda belläp geçseňiz. O paragat dogry belläp geçdim. Awada milli seýahatçylyk dowlagyna Türkmenistan çempionaty geçirildi. Ondan bizim turganlarymyzdan 3 tanagy bayraklaryna münasip boldy. Hojalyev Orhan Muhammed 90 kg agramda çempion ýa adam nasip boldy. 125 kg agramda Mätif Daýanç gümüş medala münasip boldy. 65 kg agramda Urwan Gelip Batyr bronz medala münasip boldy. Bu ýarş ören gyzykly geçdi. Bu ýarşa Aşgabat şäherinden, Arkadaş şäherinden ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan turganlar uly depkinde gatnaşdylar. Esasanam ýarşda 65 kg agramda turganlar dartgyndy geçdi. Doğrudan şu oralarda yerlikli belläp geçýär. Yeňil agramlarda pehlwanlaram köp bolýar, onuň bayraklaryny eýlemek üçin bäsleşligine ýokary bolýar da. Başga agramlarda da turganlary gatnaşdyrdym. Turganlar şu tulsada tejribelerini artdyrmagyna hukuk adanlarda esasy tejribeni artdyryp, indiki ýaşlarda özüniň tejribe toplap üstünlükli çykyş etmegine ýol açylýar. Hemem şu ýarşda beýleki güýçlü pehlwanlara da üns berip seredip uly ýol adanýarlar. Doğrudan şu ýarşa ören güýçlü pehlwanlar gatnaşdy da, Alparslan Begençi soňky ýyllarda ýyl halkara ýarşlaryna ýokary netijeler görkezýär. Ýani beýleki agramlarda da Türkmenistanyň milli ýygnasyna ýa mençemeli bäri çykyş edip gören turganlaryň gatnaşmagy doğrudan sizin turganlaryňyzyň tejribesiniň artmagyna da ýol açýar. Ora berdi şu söhbetdeşligimizi erkin görüşi şu Tomskay Olimpiya oýunlarynyň maksatnamasyna girýär. Şoň üçin medal gazanmagam ören kıyın görünüşlüğün bir hasap edilýär. Bir enseme ýarşlar we şolardan geçmeli, ýokary netijeleri görkezmeli bolýar. Şu erkin görüş diýemizde bir belläp geçmeli. Şu aýratynyň hakynda da durup geçsek, bir düzgünler hakynda da durup geçsek, iýleşlememiz üçin ören gyzykly haýsy emeller ulan arasa ýeňiş bolup bilerler, şular hakynda da iýleşlemede bir beýan etseňiz. Erkin görüşüň düzgünleri barada aýdamyzda erkin görüş we sportyň kıyın görnüşleri, agyr görnüşleri bolup durýar. Erkin görüşi düşekçäň üstüne çykyş edilýär. Düşekçeden çykan ýagdaýynda bir aýagyň çykdyn, kelläň çykdyn, eliň çykan ýagdaýyna burutuk berilýär. Erkin görüşünde ýygyny arkasyna